Ähliňize salam dostlar. Istar Studio hemde Türkmen Sport TV kanaly Katar 2022 Dünya Çempionatynda bolup geçýän futbol täzeliklerini siziň dikkatiňize ýetirýär. Eger de şeýle videolaryň köpräk çykmagyny isleseňiz kanalymyza agza bolup hemde öz pikirlerinizi tesbirlerde ýazyp galdyrmaňyzy haýyş edip habarlanmaza başlaýarys. Argentina ve Meksika dostluğundan ol habarçılar Messi'den futbolda sen güçlü mi ya da Ronaldo şeýle de ol Gana bilen bolup geçen dostluğunda sen suratyň ýanynda öz golunu nişanlady. Sen bu barada näme diýip bilersiň diýip soradylar. Ol şeýle jogap berdi. Aslında bu sorak maňa yaramaýar. Ýöne menden Ronaldo güçlü, men şeýle pikir edýärin. Onun futboldaky statistikalary muny tasdiklaýar. Ýöne kimden güýçliligini biz däl, biziň jan köýerlerimiziň özleri bilýärler. Biz köp ýyllardan bäri ýokary derejede futbol görkezýäris. Bu soragyňyz kän bir ýerlikli däl. Ol öz goluny men suratymyň ýanynda nişanlady diýersiňizmi? Men Portugalia bilen Gananyň oýunyny dolu görmäge wagtym bolmady. Ýöne oýundaky şol pursaty maňa görkezdiler. Bu men üçin ýakymly, men oňa hormat goýaryn, diýip jogap berdi Leo Messi. Messi'nin golu ve gol uzatması sebäpli Argentina Meksikany ýeňilişe sezawar etdi. Jahan çempionatı ikinci turundan orun alan bu oýunda Argentina 2-0 hasabynda ýeňiş gazandy. Oýnyň 61-nji minutunda Leo Messi Di Maria'nyň uzatmasyny gol öwürdi. Aradan köp wagt geçmänkä Argentina futbolçysy Fernandes hem gol urdy. Bu oýunda Leo Messi bir gol ve bir san gol uzatmany hem adyna ýazdyrdy. Şeýlelikde Argentina 3 açko bilen ikinci oruna götürildi. Dün Fransiýa Daniýany ýeňip topordan ilkinji bolup çykmagy başardy. Dün gol geçen oýunda fransuzlar 2-1 hasabynda ýeňiş gazandylar. Oýnyň birinji bölüminde hasab açylmady. Ýöne oýnyň ikinji bölüminiň 61-nji minutunda Kylian Mbappé hasab açdy. Şondan biraz geçenden soň Daniýa futbolçysy Christensen hem gol urup hasaby deňledi. Oýnyň ahirki minutlarynda Kylian Mbappé özüniň ikinji golunu urup Fransiýa 3 açkony ýazdyrdy. Şeýlelikde Fransiýa 6 açko bilen ilkinji bolup topordan çykmagy başardy. Argentinanyň ýeňilişe sezawar eden Saudiýalylar Polşa bilen bolup geçen oýunda özleri hem ýeňilişe sezawar boldy. Dün Polşa bilen Saudiýa Arabistanyň arasynda bolup geçen oýunda Saudiýalylar gowy oýun görkezende bolsalar 0 hasabynda ýeňilişe sezawar boldy. Oýnyň 39-njy minutunda Lewandowski'niň pasyny Zelenski derbede tarap anyk gönükdirip oýunda hasab açdy. Oýnyň birinji bölüminde Saudiýalylar oýunçysy Salim Aldisari penaltydan gol urup bilmedi. Oýnyň 82-nji minutunda bolsa Lewandowski gol urup hasaby 2-0 ýetirdi. Bugünlükçe bizde şular dostlar. Eger de videomuz göwnüňize ýaran bolsa like basmak hemde öz dostlaryňyz bilen paýlaşmagy unutmaň diýip siz bilen hoşlaşýarym.